Salam mehriban adamlar. Yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdanyň täzelikleri. Türkmen portalyň Hepdanyň täzelikleriniň şu sanına. Mongoliýanyň prezidentiniň Türkmenistana ilkinji döwlet sapar tamamlandy. Türkmenistana Mawtumulynyň Ermeni, Özbek we Kyrgyz ellerindäki goşgular ýygyny tanıştyrly. Urwan Berdimuhammedow bilen Şafkat Mirzoýewiň arasynda telefon arkaly söhbet geçirli. Türkmenistanyň prezidenti Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň alternatywy adly bäsişigi eglan edildi. Meşhur kuşçu Nigel Short Türkmenistana geldi. Türkmenistana Türksoýa agza ýurtlarynyň ikinji teatr festivaly açyldy. Aşgabatda Rusiýanyň medeniýet günleri tamamlandy we beýle habarlar. 12 oktýabrda Mongoliýanyň prezidenti Uxnagaýyn Xurelsowyň Türkmenistana ilkinji döwlet sapary tamamlandy. Saparyň dowamynda Türkmen-Mongol sowda-ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmegiň mümkinçiliklerine aýratyn üns çekildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Mongoliýanyň Türkmenistanyň Hazar deňizindäki port kuwatlyklaryny ulanmak mümkinçiligine seretmäge çagyrdy. Saparyň möhüm netijesi hökmünde iki tarap baýyn resmi namalaryň toplumuna, şol sanda howa hemde awtomobil gatnawlary, oba hojalygy, veterinariýa, medeniýet we syýahatçylyk ulgamlaryna hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşyklary gol çekildi. 12 oktýabrda Türkmenistana Maktumul Pragynyň goşgularynyň ermeni diline terjime edilen neşriniň tanıştyrylyş dabarasy boldy. Çäri Ermenistanyň prezidenti Vagn Hachaturýanyň we Türkmen tarapynyň wekiliýetleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuna geçirildi. Çäri Türkmen şekilländirişi we amal haşam sunugatynyň eserleriniň sergisi şeýle hem aýdym sazly maksatnama bilen upgaşdyryldy. 12 oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen UNESCO-nyň baş konferensiýasynyň başlygy hanym Simona Mirela Mukaleskowyň arasynda duşuş geçirildi. Taraplar Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini bellediler. Türkmenistana geçirilen meden insanperwer çäreleriň ähmiýeti, hususan döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylyk we ösüşiň binýada atly halkara forum ýokary derejede geçirilenligi bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Mar welaýatynyň Bayramali etrawynyň häkimini wezipeden boşatmak we wezipe bellemek hakynda fermanlara gol çekdi. Resmi namalara laýyklykda Atamrat Ýagnurow etrawyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Bayram Çungaýew bellenildi. 12 oktýabrda Türkmenistana ahalteka atçylyk sunugaty we atlary bezemek däpleri hodurnamasynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde dälmeden mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna girdilenligi baradaky şahadatnama gowşurly. Çäri arkadaş şäheriniň Aba Naýfadynaky halkara atçylyk akademiýasyna geçirildi. Çykyş edenler bu çözgüdüň Türkmenistan üçin taryhy ähmiýetini bellediler hemde munyň türkmen seýisleriniň we çapyk suwarlarynyň ihlassyna bildirilen hormatdygyny nyktadylar. 14 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Atahalliýewiň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu yurdun oba hojalyk toplumuna alınıp barlayan işler we oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen baglanşykly meselelere garaldy. Prezident ýygyn mewsumini gysga wagtda tamamlamak üçin paxta ýygymynyň depkinini güýçlendirmek tapşyrdy. Vice-premier Atahalliýew mewsumlaryň oba hojalyk işleriniň barşy barada hasabat berip, paxta hasylyny ýetkisiz ýygnap almak we oba hojalyk tehnikalaryny netijeli peýdalanmak boýunça zeruri işleriň alınıp barlaýanlygyny belledi. 14 oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamynda iki tarap bilen gatnaşyklary pogtalandyrmagyň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy we Beýik Türkmen şahyry Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlanan halkara forumyň jemlendi. Özbekistanyň prezidenti foruma gatnaşmak barada çakylyk hemde Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýübiley medali bilen sylaglanyny üçin hoşallyk sözlerini aýtdy hemde halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary berkitmekde şahyryň döredijiliginiň ähmiýetini nyktady.
14 oktyabrda Aşgabatda Türkmenistanyň Gazaqstan, Qırğız, Täjikistan, Özbegistan we Koreýa respublikalarynyň parlament ýolbaşçylarynyň ikinji duşuşy geçirildi. Oňa gatnaşçylar ýurtlaryň arasynda netijeli dialogy we özara düşünişmegi pogtalanyrmagyň möhüm guraly bolan parlamentary hyzmatdaşlygyny ösdürmek meselesini ara alyp maslahatlaşdylar. Ermenistanyň prezidenti Wagyn Hachaturyan Türkmenistanyň paýtagtyna iş saparynyň çäklerini 14 oktyabrda Maktumul Praga Medeni Seýilgäh toplumuna barıp gördü we bu ýerde ýerleşýän Ermen şahyr Sayat Nowanyň ýadygarlygyna gül lessesini goýdy. Saparyň dowamyny Ermenistanyň prezidenti Türkmen halysynyň milli muzeýine barıp gördü we 8000 eksponaty öz içine alýan baý ýygyny bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýagmyrat Serýaýew Türkmenistanyň Irlandiýa Respublikasyna adatdan daşary we dowlugy tiyarly ilçisi wezipesine bellemek hakyna permana gol çekdi. Serýaýew şol bir wagtda ýurdun Beýik Britaniýadaky we Demirgazyk Irlandiýadaky ilçisi wezipesini ýerine ýetirer. 14 oktyabrda Türkmenistanyň mejlisiniň we Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň wekilleriniň gatnaşmagyna Türkmen-Koreýa ikinji geňeşme maslahaty geçirildi. Maslahatda Koreýa tarapyna Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygy Wang Shiku ýolbaşçylyk etdi. Geňeşme maslahatynyň dowamyna parlament we kanun çykarjylyk işine tejribe alşmak, halkara parlament meýdançalaryna birek-biregiň başlangyçlaryny gollamak bilen bagly garaýşlar öz beýany tapdy. 15 oktyabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Pakistanyň premier ministri Şahbaz Şerifiň arasynda duşuş geçirildi. Onuň dowamyna iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki möhüm ugurlary, şol sany topuk we top tatlamalaryny durmuşa geçirmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Duşuş Türkmenistanyň wekiliýetiniň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nobatdaky mejlisine gatnaşmak üçin Pakistana saparynyň dowamyna geçirildi. Türkmenistanyň wekiliýeti Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň maksatnamasynyň ýerine ýetiriji komitetining 75-nji sessiýasyna gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissary Filippo Grandi öz çykyşynda Türkmenistanyň hökümetiniň raýatsyzlygy ýok etmek ugrundaky tagallalaryna ýokary baha berdi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň ýanynaky hemişelik wekili Wepa Hajiyew birinji bölümçede çykyş edip Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň we Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyçlary esasynda 24 sentýabrda ýurtda raýatlygy ýok etmek boýunça maksatnamanyň tamamlananyny belledi. 16 oktyabrda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşkünde Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň medeniýet günleriniň açylyş tabarasy boldy. Mukamlar Köşküniň eýwanynda Russiýanyň döwlet halkdyrjylyk öýüniň guramagyna fotosuratçylaryň işleriniň we amal haşam sunatynyň eserleriniň sergisi ýaýwanlanyrly. Medeniýet günlerine Adgeýiň Nalmes Halk Tanslary Döwlet Akademiki ansambli Russiýa wekilçilik etdi. Nalmes Nalkot adly koreografiýa novellada Kavkaz halklarynyň milli tans hereketleri bilen garşan nusxaw tans hereketleri ýerine ýetirildi. Konsert gadymy halk saz gurallaryna ýerine ýetirilen popuri çykyşy bilen dowam etdi. Medeniýet günleriniň çäklerine Rus wekiliýetiniň agdalary Köpekdaň ajaýyp günjegine bina edilen Maktumul Pragynyň ýadygarlygyna gül goýdular hemde Türkmen halysynyň milli muzeýine barıp gördüler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 27 oktyabrda Aşgabat şäherine Türkmen alawaýynyň bayramy nasip etdi. Ýylyň Türkmen edermen alawaýy atly halkara bätleşigi geçirmek hakyna degişli buýruga gol çekdi. Şeýlehem bayramçylygyň çäklerini Türkmen alawaýy itleriniň daşky keşbini şekillendiriş we amal haşam sunatynyň eserlerini, neşir önümlerini, fotosuratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrunda halyçylaryň, suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň we teleoperatorlaryň arasynda bätleşikler geçiriler. 16 oktyabrda Aşgabatda hökümetara Türkmen Täjik toparynyň sowda, ykdysady we ilmi tehnika hyzmatdaşlyk boýunça 13-nji mejlisi geçirildi. Duşukda sowda, ykdysady we maýa goýum hyzmatdaşlygy, energetika, suw işleri, oba hojalyk toplamyna, ulag we logistikada, şeýlehem bilim, ilim, lukmançylyk, medeniýet we sport ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň geljegi ýaly giňerimli meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy.
Pakistan İslam Respublikasyna saparynyň çägini Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredev bilen Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Asif Al-Zardarynyň arasynda duşuk geçirildi. Duşugyň dowamyny odal gazanylan alalaşyklaryň we geljek üçin uzak möhletleýin meýilnamalaryň durmuşa geçirilmeginiň çägini Türkmen Pakistan hyzmatdaşlyklarynyň köp sanly meseleleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Türkmen wekiliýeti Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Türkmen tarapy öz çykyşynda häzirki wagtda Türkmenistan bilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyga täze tergi bermek üçin obyektiv we hakyky mümkinçilikleriň bardygyny belledi. Ulug ara gatnaşyk energetika, sowda we maýa goýum işi özara hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna görkezildi. Daşoğuz welaýatynyň edara ediş merkezine yerleşen Türkmen Owa Hojalyk Institutyna agroinnovasiýalar durnukly ötüşiň rewşen ýoly atly ilmi taslama bäsleşigi geçirildi. Bäsleşige Türkmenistanyň hem-de daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri gatnaşdy. Bäsleşik 2 tapgyrda geçirildi. Birinji tapgyrda tapşyrylan ähli ilmi taslama işleri emin agzalaryň topar tarapyndan içkin teljerildi. Ikinji tapgyrda eminleriň garamagyna saýlanan eň gowy işleriň 150-si hödürlenildi. İşler 3 ugur boýunça bölünýär. Owa hojalyk taslamalary, maglumat tehnologiýalar taslamalary we işewirlik taslamalary. Gatnaşçylaryň hataryna 9 ýurtdan 26 san ýokary okuw mektebiniň talipleri bar. Ýüze golay iş bolsa Türkmenistanyň 16 san ýokary okuw mektebiniň taliplerine degişlidir. Äne o şäherindäki Milli Akbuğday Muzeyine meşhur alimler, arheologlar Maktumuladyna halkara bayragynyň eýeleri Vadim Massonyň we Viktor Saryanydynyň doglan günleriniň 95 ýyllygy münasibetli Türkmenistan gadim sivilizasiýalaryň ojagy atly halkara ilmi duşuk geçirildi. Akademikler Vadim Masson we Viktor Saryanydy Türkmenistanyň gadim ýadgarlyklaryny öwrenmek boýunça uly işler alyp bardylar. Olar durly ýyllarda Maktumuladyna halkara bayrak we beýleki döwlet sylaglary bilen sylaglanmalar. 17 oktýabrda Aşgabatda garasly döwletleriň arkalaşygyna gatnaşy döwletleriň zähmet, iş üçinçilik we ilaty durmuş taýdan goramak boýunça maslahat beriş geňeşiniň nowatdaky 37-nji mejlisi öz işine başlady. Foruma gatnaşmak üçin Belarus, Özbegistan, Täjikistan respublikalarynyň we Russiýa Federasiýasynyň, şeýle-de garasly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetining we beýleki deşli düzümleriniň wekilleri Türkmen paýtagtyna geldiler. Mejlisiň dowamyna arkalaşyga agza döwletleriň arasynda degişli ulgamlarda hyzmatdaşlyk giňeltmek, budaklaýyn hyzmatdaşlyk edaralary bilen gatnaşyklary hatda iş şeňleşdirmek boýunça gepleşikler geçirildi we degişli resminamalara gol çekildi. 18 oktýabrda forum öz işini tamamlady. 17 oktýabrda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşkünde Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanaky medeniýet günläriniň ýapylyş tabarasy geçirildi. Pyotr Ilyich Çaykovskiň ýubileyine tarapatly nusgaw saz konsertiň maksatnamasynyň esas wakatyny öwrüli. Konsertiň dowamyna Moskwanyň Döwlet Akademik Filarmoniýasynyň aýdymçysy Dmitri Masleýew Çaykovskiň we Rahmaninowyň eserlerini ýerine ýetirdi. Medeniýet günläriniň çäklerini türkmen tomoşaçylaryna Russiýanyň Milli Saz Muzeyi tarapyndan taýýarlanan Çaykovskiň Planeta adly eseri, Russiýadan pursatlaryň mozaika adly Amal Haşam Sunowatynyň eserleriniň sergisi we Russiýaly fotosuratçylaryň işleriniň fotosergisi hem guruldy. 17-18 oktýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna Şahir Maktumulu Pragynyň özbek we kyrgyz dillerine terjime edilen goşgular ýygyndalarynyň tanışdyryş dawaralary geçirildi. Dawaralara Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň wekilleri, daşary ýurtlaryň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, ilmi işgärleri, professor, moýlimler, talipler, köpçülikleýin habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Tanışdyryş dawaralary asyrlar boýy hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklary bilen baglanşan doganlyk halklaryň arasyndaky medeni hyzmatdaşlygyň ýygyderli pogtalanýanlygynyň aýdym misaly boldy. 18 oktýabrda Aşgabatda türk medeniýetiniň halkara guramasyna agza ýurtlaryň 2-nji teatr festivaly öz işine başlady. Festivalın açılış dawarasy Beýik Sapar Murat Türkmen Maşadynyň baş akademik drama teatryna geçirildi. Festivala 6 san türk dilli döwletlerden, Türkmenistandan, Azerbaýjandan, Türkiýeden,
Özbegistandan, Qazaqstandan we Qırgızstandan diňe teatr işgärleri däl, eýsem suratkeşler hem gatnaşýarlar. Türkmenistanyň prezidenti festivala gatnaşyjylara gutlagy berdi. Serdar Berdimuhammedow gutlagyna türki dilli halklaryň arasyndaky medeni gatnaşyklary puhtalanyrmakda. Bu wakanyň ähmiýetini nykdy we festiwalyň teatr sunatynyň hakyky bayramçylygyna öwriljekdigini belledi. 18 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly markaly nobatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy vice-premierler hem-de ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän düzümlerine alınıp berilýän işler, olaryň netijeleri, şol sany milli ykdysadyýetyň degişli pudoklaryny mundan meýlekde ösdürmek ugrunda durmuşa geçirilýän çäreler, odal berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilşi, daşary siýasat, halkara gatnaşyklar, degişli ugrlar boýunça öňde boljak çäreler, alma maslahatlar, olara görülýän taýýarlyk işler barada hasabat berdiler. Döwlet başlygyny hasabatlar diňläp, ýurdun durly toplumlaryna, milli ykdysadyýetyň pudoklaryna alınıp berilýän işler, öňde boljak çäreler, pudoklary mundan meýlekde ösdürmek ugrunda wezipeler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklary görkezmeler berdi. Meclisiň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow edebiýat, medeniýet we sanat işgärleriniň howatjaň aýdymçy ýaşlaryň hem-de dehinli çağalaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugrunda bäsleşigi eglan etmek hakynda karara gol çekdi. Bu bäsleşik Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllygyny, ýurdun alyp barýan hoşniýetli içeri we daşary siýasatyny kämil eserleriň üstü bilen beýan edýän dehinli dörejilik işgärlerini ýüze çykarmak, olaryň iň ustatlaryny saýlap seçmek hem-de howatlanyrmak maksady bilen geçirilýär. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumuladyna Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Instituty Türkmen halkynyň medeni mirasy bilen baglanşykly täze çeşmeleri işçiň gözleýär. Magtumul Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli bu işler aýratyn ähmiýete eýe boldy. Golaýda institutyň ilmi işgärleri Germaniýadan gaýdyp geldiler. Olar bu ýerde Berliniň we Drezdeniň kitaphanalarynyň golýazma gaznalaryny öwrendiler. Ilmi işgärler Magtumul we türkmen taryhy bilen baglanşykly gymmatly çeşmeleriň elektron nüskalaryny getirdiler. Geçirilen ekspedisiýanyň netijesinde Türkmenistana türk, pars we arap dillerindäki 200-den gowrak golýazmanyň elektron nüskalary alındy. Dünya täzelikleri Hindistana täze toy mewsumi başlaýar. Sowda konfederansiýalarynyň saklamalarına görä bu mewsum ýurdun ykdysadyýetyna rekord derejede $70 milliard giýdiji getirir. Hindi medeniýetinde toy diňe bir bayramçylykda däl, eýsem iň möhüm durmuş wakasyr. Onun üçin maşgalalar çağalarynyň dünýä ýynyň pulundan maşlap, onlarça ýyllap pul toplaýarlar. Däp bolýaly toy döwri owa gojalyk mewsumynyň tamamlanmagyna gabat gelýär. Bu döwürde howa şertler açyk asmanyň astynda dawaralary geçirmek üçin amatydyr. Dekabr aýynyň ortalaryna çenli dowam edip, ýanwar aýynda täzeden başlaýan bu mewsum dörli däpde suwlary, tanıtmak gatlamalaryny we kaşan otoşuklar ölçün alýan ýaly köp sanly dawaralara baý bolýar. Dallas'ta taht oýnary atly meşhur seriala başlanan giň gerimli bäsleşikli sowda auksion geçirildi. Şäherni Heritage auksion öýü gurdy. Ol serialın asyl haritler bilen 900-den gowrak lot ödürledi. Auksionuň esas wakaty 7 paşalygy hökümdarlyk etmegiň nişany bolan demir tagtyň satywy boldy. 6 minutlyk sowdadan soň tagtyň plastikadan ýasalan, gymmat bahaly daşlar we metal boýaw bilen örtülen nusgasy täsirli 1,49 milyon dolara satyldy. Bu serialy ulanan asyl tagtyň soňky bölümde ýok edilendigi bellemek gerek. Xitoyň United Aircraft Group kompaniýasy dünýädäki iň uly konvertoplan hasaplanýan Langying R-6000 uçurmansız uçýan enjamy işläp düzdi. Agramy 6 tonna bolan bu gowa ulygy 2 tonna çenli ýük götürmäge ukyplydyr we uçurmansız hemde uçurmany tertipde ulanyp bilinýär. 2024-nji ýylyň Thomsonda uçurmansız uçýan enjam 20 minutlyk uçuşyň dowamynda ähli ulgamlaryň kemsiz işleýäniň görkezip, ilkinji sinarlardan üstünlükli geçdi. Misirde paraplan uçurmany Alex Langiza piramidalarynyň üstünden uçup barýaka, olaryň biriniň depesinde üýrüp uçlary gowýan iti gördü. Fiýagaçynyň videosy sosial ulgamda paýlaşyldy. Langiopsyň piramidasynyň depesindäki köpegi tötälen gördü. It asla gorkman, özüni ynamlalyp barýardy hemde uçlary üýrüp gowýardy. Köpege 100 metrlik belentlige nädip çykmak başaranlygy belli-de, oň ýere düşenligi de habar bermeýär. Keopsyň piramidasy gadymy Misirň jahanyň 7 gudratynyň biri hasaplanýan bilägärlik ýadygarlyklaryň biri bolup, oň ýaşy tahminan
4500 ýyl senelilýär. Afrikanyň sawanasynyň bir burçunda Namibiýanyň goruxanasynda Iqbal iki tane adat bolmadyk dostu Betsy adly ýeke gapaly we Jerry adly sürükada birleşdirdi. Olaryň meşhur multfilmdäki Timon we Pumba'nyň arasyndaky gatnaşyklar ýada salýan güýçli dostlugy bütün dünýäniň ünsenjekdi. Jerry we Betsy birlikde köp wagt geçirýärler, oýun oýnaýarlar we gurgun açýarlar. Surikat ulluğan dostunyň arkasyna çykmagy aýratyn owurýar. Görüleriniň arasyndaky tapawda garamazdan olar bir-biri we goruxananyň beýleki ýaşaýjylary bilen owçunşýarlar. Sport täzelikleri 1993-nji ýyly dünýä çempionlugy uğruna Garry Kasparowa garşy geçiren oýuny bilen meşhur bolan köşçü Nigel Short bir kepde Aşgabatda bolup bir näçe möhüm çärelerle gatnaşdy. 10 oktýabrda Türkmenistanyň Köşk Federatsiýasynyň kubu uğruna geçirilen Bliss ýarşyna gatnaşmagy oň ýurdumyzda taparylan iň ýaty garşy pursat boldy. Short mümkin bolan 9 utukdan 7,15 utuk kazanyp ýeňiş kazandy. Ýarşyň ýapylşy baradyna Beýik Britaniýanyň Türkmenistanyňky ilçisi Steven Conlon gatnaşdy. Oň özi watandaşyna altyn medal goşurdy. Aşgabatyň Usoy stadionuna arkadan futbol kluby barlyk oýunyna Türkmenistanyň milli ýyldyzynyň final toporly 2-0 gazabyna ýeňmek başardy. Toplary 28-nji minutda Resul Hojaýew hemde 80-nji minutda Begenç Akmamedow toru giydiler. Arkada toporlyň oýunçysy Abdybäşimow 74-nji minutda oýundan çykarylyp, ol azykda oýnanyna garamazdan Gazap duşuň ahyryna çenli ütkemen galdy. Arkada futbol klubu üçin bu duşuk ýakyn wagtda Kuweytde geçiljek. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň çağış ligasynyň topaşyryň tapgaryna möhüm taýýarlyk oýuny boldy. Arkada klubu 26-njy oktýabrda Maziýa toporunyň garşysyna oýnar. 29-njy oktýabrda Abdüşata we 1-njy noýabrda Al Arabi bilen duşar. Türkmenistanyň voleybol boýunça milli ýyldysy 18-nji 24-nji oktýabr aralygynda Daşkent şäherine geçiljek Merkez Aziýanyň voleybol assosiasiýasynyň KAVA 2024 çempionatyna gatnaşmagy taýýarlyk görýär. Ýarşy Özbekistanyň, Täjikistanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň, Owganistanyň we Maldiv adalarynyň ýygyndary gatnaşar. Angliýanyň futbol assosiasiýasy Thomas Tuchel'ň milli ýygynyň baş täýärmçisi wezipesine belenenini habar berdi. 51 ýaşly nemis günärmeni 2025-nji ýylyň ýanwar aýynda öz wezipesine geçer. Tuchel'ň soňky iş ýeri Müncheniň Bavariýa topory bolupdy. Onuň Chelsea, PSG we Dortmundyň Borussia ýaly meşhur klublary üstünlükli tälimçilik etdi. Mehriban adamlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.